Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlyk hayrly bolsun hormatly radio dinleyijileri. Şu gün 2017-nji ýylyň 7-nji dekabry hepdeniň penşenbe güni. Eferde habarlar gündöligi. Gepleşigimiziň etaty bölügine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sedi men Gözel Hudaýberdi we tanış edýärin. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson we Ortiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrov 7-nji dekabrda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýyllyk maslahatynyň çäginde ýüzbe-ýüz duşup Ukrainadaky konflikt barada gepleşik geçirmegi planlaşdyrýarlar. Ortiýetiň we Birleşen Ştatlaryň resmiýetleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň ýaragly paragatçylygy döredüjileriniň gündogur Ukraina iýerilmegi baradaky teklip boýunça gapaň garşy garaýşlary barada pikir alışmagyna garaşylýar. Birleşen Milletler Guramasynyň paragatçylygy döredüji güýçleriniň gündogur Ukrainada Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýaragsyz gözegçilerini goramak üçin iýeriljek aýdylýar. Moskwa we Washington Birleşen Milletler Guramasynyň iýermegi teklip edilen güýçleriniň ygtyýarlygynyň üstünde ulalaşmaýarlar. Birleşen Ştatlar Birleşen Milletler Guramasynyň paragatçylygy döredüji güýçleriniň orsiýetçi separatistleri ýaragsyzlandyrmak ygtyýaryna eýe bolmagyny isleýärler. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan 7-nji dekabrda Gretsiýa taryhy saparyna başlady. Türkiýanyň döwlet baş tutanynyň soňky 65 ýylyň dowamında Gretsiýa diýen ilkinji sapary NATO-nyň guramasynyň iki sany çylşyrymly agdatynyň arasyndaky gatnaşyklar barada aladalanmalaryň güýçlenen wagtyna gabat geldi. Erdoğan'ın Gretsiýa barmagynyň öňü sirasynda Grek hökümetiniň medeniýet wekili Dimitris Zanakopoulos Erdoğan'ın saparynyň äger tuly ähmiýetiniň we wajyplygynyň bardygyny we finleriň ören konstruktiw kararlara garaşýanlygyny aýtdy. Emma Grek resmiýeti Gretsiýanyň hökümetiniň territorial dawalaryň gaýtadan tutaşmagyna aladalanýanlygyny we munyň Erdoğan'ın Türkiýanyň howa giňişligine gözekçiligi puhtalandyrmak we Egey deňizinde ara çäkleri ketkitlemek boýunça görkezmeleri bilen baglydygyny aýtdy. Ankara'da Erdoğan'ın medeniýet wekili Ibrahim Kalin Türkiýanyň bu sapardan gatnaşyklary ösdürmegine we çuňlaşdyrmagyna garaşýanlygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın Ýerusalimy Israýlyň paýtagty hökmünde ikrar etmek boýunça karary dünýä derejesinde tanqid töretdi. Birleşen Ştatlaryň 6-njy dekabrda elan edilen kararyny diňe Israýl batyrgy we adaletli diýip maqullap çykyş etdi. Emma ýurdun Germaniýa, Saudy Arabistany ýaly ýaranlary we Ýewropa bileşigi bu karary ýazgyrdylar we hereketiň regionda paragatçylyk urundaky gepleşikleri agyrlaşdyryp biljekdigini bellediler. Germaniýanyň daşary işler ministri Sigmar Gabriel aýyrda media terişdesi bilen söhbetdeşliginde munyň Israýlyň hem Palestinleriň arasyndaky konfliktiň täzeden güýçlenmegine getirip biljekdigini belledi. Palestinler iki ýurdun ýanaşykly paragatçylykly ýaşaşmagy urundaky gepleşikleriň netijesinde özleriniň geljekki paýtagtyny gündogur Ýerusalimde döretmegi arzu edýärler. Palestinanyň gepleşikleri alyp barýan baş resmiýeti Trump'ın kararynyň bu mümkinçiligi doly ýumranlygyny 6-njy dekabrda aýtdy. Ýurtlaryň köpüsi Israýlyň musulmanlar, ýewreýler we hristianlar üçin mukaddes hasaplanýan Ýerusalima doly gözegçiligini ikrar etmeýär. Türkmenistanyň we Özbekistanyň işçi toparlarynyň ýurtlaryň serhedini keskitlemek boýunça nowatdaky maslahaty geçirildi. 1-nji we 6-njy dekabr aralygynda Türkmenistanyň Daşowut şäherinde geçirilen maslahatda taraplaryň 2017-nji ýylda amala aşyrylan işleri ara alyp maslahat edenligi serhedi keskitlemek boýunça işleri güýçlendirmegi we 2018-nji ýylda maslahatlary ýygjamlandyrmagy wada berenligi media maglumatlarynda aýdylýar. Türkmenistanyň we Özbekistanyň işçi toparlary 2017-nji ýylyň başyndan bäri ençimegedek duşuşdy. Resmi maglumata görä iki ýurdun döwlet serhedini kanun taýdan keskitlemek boýunça gepleşikler Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýewiň 6-njy we 7-nji martda Türkmenistana eden saparyndan soň başlandy. 1991-nji ýylda Sowet Soýuzynyň dargamagynyň ýa-ni serhet meselesi Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda doly keskitlenmän galýar. Aktamyň milli howpsuzlyk boýunça geňeşçisi Michael Flynn Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın döwlet başyna geçiş dabarasynda eden çykyşynda horsetlen ýadro energiýasy boýunça proýektleriň sanksiýalaryň ýatyrylmagyny talap edýänligini we munyň edilmeginiň gowudygyny aýtdy diýip Birleşen Ştatlaryň kanun çykarjysy wekiller öýüniň hökümet reformalary boýunça komitetining agzasy demokrat Elyah Cummings adag zalmadyk şaýda salgylanmak bilen habar berdi.
Geçen hepde Flynn federal derine bürosunun galyp görkezme bermekde günäli tapylanlygy we häzirki wagt onuň Trump'yň saýlaw kampaniýasynyň hem Orsiýatyň arasynda guman edilýän ara baglanşyk boýunça derine geçirýän Birleşen Ştatlaryň ýörüýte geňeşçisi Robert Mueller bilen esasy şahyt hökmünde işleşýänligi habar berildi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radio. Habarlar günneligimiz dowam etdirýär. Türkmenistanyň dolarlaryň gara bazardaky narhlary soňky 2 aýyň dowamyny rekord derejelere baryp ýetdi. Dolar söwdügärler şu günler dolarlary 9 manat 80 teňe bilen 10 manat aralygyny satyn alýarlar. Satanlaryna bolsa 10 manat 30 teňe, 10 manat 60 teňe aralygyny satýarlar diýip Adatlygyň yerli çeşmesi Aşgabatdan habar berdi. Türkmenistanyň dolarlaryň resmi kursy 3,5 manat narhyna saklanýar. Emma muňa garamazdan soňky aýlarda dolarlaryň gara bazar narhlary günni sanap diýen ýaly ýokarlanýar. Ýogsa arasynda onuň bir hepde bazar narhlary saklanan ýaly hem edýär. Maglumat üçin aýdylsa, geçen ýylyň noýabr aýynda dolarlaryň gara bazaryna bir Amerikan dolararyny 6 manat 40 teňeden satyn alyp 6 manat 80 teňeden satýardylar. Ma'lum bolýaly, valyuta alış-çalış operasiýalaryna girilen çäklendirmeler geçen ýylyň oktýabr aýyna 1 dolalaryň 8 manata çenli baryp ýetmegine sebäp boldy. Emma 2016-njy ýylyň noýabryna gara bazardaky dolalaryň bahasy 6 manat 20 teňe çenli ardanlady. Dolar narhlarynyň häzirki ýokarlanmasy halkara töleg sistematy bolan Vizanyň Türkmenistanyň banklaryna hyzmat etmegini togtatmagynyň ýanyna gabat geldi. Habarly adamlaryň tasdiklamagyna görä Türkmen banklarynyň Viza kampaniýasynyň öňündäki bergiler şeýle de Türkmenistanyň maliýe häkimetleriniň töleg kartlarynyň ulanylmagyna girdiýän edenetlikli çäklendirmeleri Vizanyň Türkmen banklaryna hyzmatyny kesmegine alyp geldi. Şunun bilen bir wagtda dolar Türkmenistanlaryň durmuşyna gitdigiçe çuň aralaşýar we ilatyň günnelik güzeran, ýaşaýyş aladalaryna barha ul täsir ýetirýär diýip yerli çeşmeler habar berýär. Munyň sebäbi aýdylmagyna görä ýurdun bazarlaryna satylýan alyk we senagat tarytlarynyň bahalary dolarlaryň türkmen manatyna gatnaşygyny berk baglykda kesgitlenýär. Ýurtda öndürilýän alyk we senagat tarytlary muktar taýdanny, hil taýdanny ilatyň islegini kanagatlandyrardan has berdi. Bu ýagdaý bazarlaryň daşary ýurt tarytlaryna diýmek, dolarlaryň narhyna garaşlylygyny güýçlendirmese gowşatmaýar diýip Adatlygyň başga bir söhbetde aýtdy. Dolarlaryň gara bazar narhlarynyň ýokarlanmagy Türkmenistanyň işsizleriň işe ýerleşmeginiň hem barha kynlaşmagyna alyp gelýär. Adatlyk radiosy bilen söhbetde bolan Aşgabatly işsiz häzir işe girmek üçin pesinden 2000 dolar para sorulýanyny, munyň 22 000 manat pul bolýanyny aýtdy. Adynyň aýdylmalygyny soran mali işgär Türkmen manatynyň häzir 2009-njy ýylyň pul reformasyndan olarky derejesinden hem pese gaçanlygyny aýtdy. 2009-njy ýylda dolarlaryň gara bazar narhy ortaça 25-26 000 manatdy we 27 000 manata ýetýärdi. 27 000 manata häzirki pula geçirseň ol 5 manat 40 teňe bolýar. Bu Türkmen manatynyň häzir 2009-njy ýyldaky reformadan öňküsinden hem ikisi hümmetini ýitirenligini görkezýär diýip mali işgär Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmenistanyň resmi metbuatyna dolarlaryň we manatyň arasynda gatnaşygyň üýtgeşi we bazar narhlarynyň ýokarlanşy ilatyň ýüzüňiz bolýan maddi kynçylyklary barada maglumat berilmeýär. Ekspertler Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady krizisini başdan geçirýänligini aýdýarlar. Bu kynçylyklar häkimetleriň erkin valyuta alış-salışlaryny ýatyrmak bilen baglykda her iki ýagdaýa gelmegine sebäp boldy. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada Adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally.
Aşgabatda hayvanlar goruýjy aktivist Galina Kucherenko we onuň gyzy Valeriya 7 dekabrda ýerden öz öýlerinden zor bilen näwelli ýere alınıp gidildi. Bu arada Azatlyk radiosuna habar beren Türkmenistanlyk grajdan aktivisti Natalya Shabunusyň sözüne görä 7 dekabrda ýerden näwelli adamlar Kucherenkanyň öýüniň gapysynyň gulpuny kesip jaýa giyipdirler we başda Galinany, ýa-ni onuň gyzy Valeriýany alyp gidipdirler. Граждан активисти Наталья Шабунс şeýle diýär. Она позвонила мне сегодня часов, наверное, в 11 и кричала по телефону. Galina maňa şu ýerden sagat 11-de jaň edip öz öýüniň gapysyny näwelli adamlaryň demir kesýän bilen döwýändiklerini janygyp habar berdi. Men mundan soň Birleşen Milletler Guramasyna jaň etdim. Ýa-ni jaň edip diňe gyzyny tapdym. Ol maňa ejemek etdiler. Indi bolsa haýwanlary ýok etjek diýdiler diýip habar berdi. Galina ölümden halat etmek üçin ençeme pişigi we bir iti köçeden ýygnapdy. Valeriya meni ekdiýärler haýwanlary näme bolar gapyda açyk ýar sebäbi onu dövdüler diýip janykdy. Она говорит, меня увозят, а дверь остается открытой, потому что дверь взломали. Natalya Shabuns Galinanyň gyzy bilen gepleşenne, onuň ýyzyndan gelenleriň özlerini tanatmandyklaryny, emma olaryň köplük bolanyny aýtdy. Natalya Shabunusyň sözüne görä, ol Galina Kucherenkanyň öýüne baranyny, gapynyň ýapyk bolanyny, emma gapynyň ýüzüni onuň döwülüp açylanynyň ýyllarynyň galanlygyny habar berdi. Türkmenistanyň alternativ täzelikleri neşri Galina Kucherenkanyň we onuň gyzynyň ýagdaýy barada çap eden maglumatyny olaryň jaýynyň alynan suratlar hem ýerleşdirdi. Galina Kucherenkanyň we onuň gyzy Valeriýanyň Aşgabatda ýaşaýan jaýy olaryň resmileşdirilen hususy eýçiligini nedi? Grajdan aktivisti Natalya Shabuns, Galina Kucherenkanyň we onuň gyzynyň zor bilen ekdilenligi barada Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatdaky edarasyna, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ilçihanasyna jaň edip habar ýetirenligini gurrun berdi. Emma resmiler bilen entek duşup bilmeýänligini de belledi. Galina Kucherenkanyň we onuň gyzynyň nira ekdilenligi we olaryň saklanýan ýeri nämälim galýar. Natalya Shabunusyň sözüne görä, Valeriya Kucherenko özüni we ejesini ekitmäge baran adamlar olaryň goňşularynyň haýwanlar barada şikayet edenligini ma'lum edipdirler. Natalya Shabuns, Galina Kucherenko görkezülen basyşy, onuň haýwanlary gorumak boýunça alyp barýan işleri bilen baglanyşdyrýar we onuň soňky ýyllarda onlarça haýwany ölümden halat edenligini aýdýar. Galina Kucherenko, Türkmenistanyň öýsüz haýwanlaryň häkimetler tarapyndan bagşylarça ýok edilýänligi barada garaşsyz media serişdelerine habar berip geldi. Türkmenistanyň paýtagtyny öýsüz haýwanlary köçede öldürmek we olary awlamak boýunça döwlet guramalarynyň amala aşyrýan guramalaşdyrylan şäherleriniň onlarça barada dürli çeşmelerden habar berilipdi. Şeýle-de soňky ýyllaryň dowamyny Türkmenistanyň grajdan aktivistleriniň, olaryň garnaşlarynyň we öz pikirini açyk ma'lum edýän raýatlaryň ençemesine şol sanyna Natalya Shabuns we Galina Kucherenko gysyşlar görkezildi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu efirde tüzülenmen Sultan Açyl we gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesine agda bolup durýan orta telekeçiler indi ikinji gedek ulum ölçerde jerime tölemäge mejbur edilýär. 2010-njy ýylyň aýagyna Türkmenistanda pensiýa üçinçiligi barada kabul edildi diýilýän karardan özleriniň behabar galandyklaryny aýdyp, Aşgabatly telekeçi öz adamy Sapargul diýip tanışdyran Zenan şeýle gurrun berýär. Her 6 aýdan talgyt gullugyny taşyrmaly hasaplarymyzy wagtynda taşyryp, talgyt gullugynda talap edilen ähli tutumlary öz wagtynda tölek gelýärdi. Häli şimdi täze çykýan kararlardan, ýa bolmasa bar bolan kanunlara girilýän ütgetmelerden telekeçiler hemişe habarlaýan bolup durmaýarlar. Telekeçileriň öz aladaty özlerine ýetek. Häli şimdi ütgät duran kanunlar okap oturup bolanok. Şol sebäpli esasy hasaplaşyp geçýän talgyt gullugy edarasynda hem de döwlet banklarynda tölemeli diýilip görkezme berilen töleklerimizi hiç bir bahanata tölek gelýärdi. 2010-njy ýylyň aýagyna pensiýa üçinçiligi barada kabul edildi diýilen kararyň
metbuatda çap edileninden hem telekeçiler behabar galdylar. Ol kanunyň metbuatda çap bolandygyny asla bilýän telekeçi hem ýok. Egerde ol karar metbuatda çap edilen bolsa, onu bir telekeçi esitmede beýlek beresterdi. Emma telekeçileriň ähleti mundan habarsyz bolup, haçanda 2015-nji ýylyň başynda 2014-nji ýyl üçin talgyt gullap bolan hataplaşyp geçilende 2010-njy 2014-nji ýyllar üçin telekeçileriň pensiýa garnaty üçin tölenmedik töleglerini tölenmegini talap edipdiler. 2 ýyl üçin alynan tölegleriň üstüne her telekeçiden wagtynda tölenmedik töleg üçin 100 manat jerime hem alypdylar. Şonuň bilen telekeçiler döwlet öňünde bergidar däl diýip, öz işlerini dowam edip gelýärdiler diýip, ol özleriniň täze jerimelere tezewar edilip, agyr ýagdaýa salanandyklary barada aýdyp sözünde dowam edýär. Şeýleň noýabr aýynda telekeçiler özlerine degişli etraf sosial üçinçilik bölümlerine çağırıp, olaryň 2010-njy 2014-nji ýyllar üçin täze jerime tölemelikleri barada aýdyldy. Etraf sosial üçinçilik edaralarynyň pensiýa üçinçilik bölümleriniň işgärleri prokuraturadan barla geçirip, telekeçileriň 2010-njy 2014-nji ýyllar üçin wagtynda pensiýa gaznasyna tölemedik pullar üçin täze jerimeler bellendiklerini telekeçiler aýtdylar we her bir telekeçiniň adyna tölenmeli diýip bellenen mukdardaky puly 3 ýylyň dowamında tölemediler. Ol jerimeniň üstüne täze pensiýalaryň goşuljakdygy bilen gorkuzdylar. Özleriniň aýlagyna görä telekeçileriň her birine 1500 manatdan 3500 manat aralygynda jerime salanypdyr. Ol meçherdäki jerimeniň nereden nähili alnandygy barada telekeçilere hiç bir düşündiriş berilmändir. Taparolyň aýtmagyna görä 2010-njy 2014-nji ýyllarda telekeçileriň pensiýa gaznasyna tölenmedik pullarynyň üstüne minýän pensiýalaryň hasabyna şeýle ol meçherli jerimeleriň bolandygy barada düşündiriş berilipdir. Emma telekeçileriň udal 2015-nji ýylda tölen 100 manat jerimeler hem aralykda ýitirilipdir we bu meselede kimin günahkardygyny seljermäge derek barlar geçirdi diýilen prokuratura işgärleri mümkin bolan meçherde bu jerimeleri artdyrmak barada alad edipdirler. Şeýle bolan mujarlyklaryň döwlet emeldarlary tarapyndan bilgaslaýyn döredilip, telekeçilerden dürli ýollar bilen bir kanun pul almaýandyklaryny telekeçileriň ähletinden esitmek bolýar. Beýle bir kanunçylyklardan telekeçileri goramak barada bolsa, Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesinden hiç bir goldaw bolmaýandygyny hem telekeçiler aýdýarlar. Telekeçiler diňe talýarlar. Gazananyň bedenine ýetenok, konvertasiýanyň uçypsyz ýagdaýa getirilmegi, dollaryň garabadarynyň ýokarlanmagy bilen telekeçileriň aglagasy öz işlerini towsatmaga mejbur bolan halatynda işlerini towsatan telekeçiler hem sosial üçinçilik bölümlerine çağırıp 2014-nji 2015-nji ýyllardaky pensiýa gaznasyna wagtynda tölenmedi diýilen pullar üçin agyr jerimelere tezewar etdiler diýip Taparol aýdýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik döretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Serdarabad etrawynda millek ýerleriniň galyplaşdyrylýandygy aýdylýar. Lewap welaýatynyň Serdarabad etrawynyň käbir ýaşaýjylary prezidentiň korrupsiýa garşy görüşmek barada beren wagdalaryna garamazdan millek ýerleriniň resmi namalaryny para peşkeş bilen galyplaşdyrýan we käbir millek ýerleriniň para peşkeş götürilýänlere kesgitlenen döwlet narhyndan ýarym baha satylýan korrupsiýa düzgüniniň özlerini kyn ýagdaýa salýanyny habar berýärler. Adynyň anonim galmagyny sorap, Azatlyk radiosyny ýüz tutun. Ceyhun Daýhan birleşiginiň käbir ýaşaýjylary 2006-njy we 2010-njy ýyllaryň arasynda özlerine paýlanyp berilen millek ýerleriniň resmiler tarapyndan başga raýatlaryň adyna galyplaşdyrylandygyny öňe sürýärler. Olaryň aýtmagyna görä, käbir millek ýerleriniň eýeleri haçanda ol ýerde jaý salmak üçin ruhsat almaga ýüz tutanmagaly öz millek ýeriniň hamala
başga bir adama özü tarapyndan sowat edilen ýaly görnüşde galplaşdyrylandygyny bilip galandygyny üns çekýärler. Lewap welaýatynyň Serdarabad etramynyň Ceyhun Daýhan birleşigine 2006-njy we 2010-njy ýyllaryň arasynda berilen käbir mellek ýerleri dokumentleri galplaşdyrylyp başga adamlaryň adyna geçirilipdir. Muny resmiler para peşkeş bilen amala aşyrýarlar we galp dokumentde ol mellek yerini öz eýetiniň başga bir adama sowat berendigini ýazýarlar. Meselem men öz mellek yerimde jaý salmak üçin gerek bolan resmi namalar taýýarlap, jaýyň proýektini tasdiklatmak üçin edara ýüz tutamda bilip galdym. Başga adamyň adyna galp dokumentler bilen geçirilendigini. Ýöne ol galp dokumentde men şahsy golumyň ýokdugyny aýtsam da, ne Daýhan birleşigine, ne de etrap we welaýat häkimligine hiç kim men arzymy dinlemedi. Indi näme etjegimizi bilemzok. Ahirina bileleşip arzymyzy metbuatyň üstünden ýokardakylary ýetirmek isledik diýip Azatlyk radiosyny ýüz tutan Ceyhun Daýhan birleşiginiň käbir ýaşaýjylary aýdýarlar. Beýlik tarapdan hopsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmazlygyny sorap Azatlyk radiosyna maglumat beren Lewap welaýatynyň Serdarabad etramynyň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, çöllün paýlanyp berilmeli dilen mellek ýerlerini almak islemeýänlere resmiler tarapyndan para peşkeş bilen başga özleşdirilen ýerlerden kesgitlenen döwlet nyrkynyň ýarym makasyndan mellek ýerleri hödürlenýär. Umumy meýdany 16-18 sotok bolan şeýle mellek ýerleriniň döwlet tarapyndan kesgitlenen bakasy her sotok üçün 200 manat. Ýöne resmiler para peşkeş berenlere özleşdirilen owa ýerlerindäki ol mellek ýerlerini ýarym bakadan satýarlar. Bu ýerde resmileriň para peşkeş bilen ýöredýän şeýle korrupsiýa düzgünü halky kyn ýagdaýa salýar diýip Azatlyk radiosyna ýüz tutan Lewap welaýatynyň Serdarabad etramynyň käbir ýaşaýjylary gürrüň berýärler. Ýokarda agdalýan ýagdaýlary degişli türkmen resmiýlerinden bu urda nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Nurban. Türkmenistanyň prezidentiň tawsyry boýunça adaty bazar dukanlarynyň we sewda merkezleriniň öňünde dikilen ak çadırlarda ýürüýte bayramçylyk sewdalary urulýar. Emma sowgatlyk garytlar satyn alýan aljylar juda selçeň. Satyjylar sowuk çadırlarda tas ýysyz otur diýip ýerli synçylar habar berýär. Adat bolşýal prezident Gurbanuly Berdimuhammedow anyny geçiren hökümet maslahatyna täze ýyl bayramçylygynyň öňünden ilat edilýän sewdanyň medeniýetini ýokarlandyrmak, onu döwrewap gurmak barada degişli ýolbaşçylara ýürüýte tawsyryk berdi. Bu tawsyryň ýysyry Aşgabatyň ähli bazarlaryna iki çördi. Ulu sewda merkezleriniň öňünde bolsa bir ýerde ak matadan dikilen ýürüýte sewda çadyrlary guruldy. Bu çadırlarda ýurdun önüne öndürilen daşary ýurtlardan getirilen süýjük hökümleri ýürüýte sowgatlyk gaplara gaplanyp satyga çykaryldy. Azatlygyň ýerli çeşmesi Aşgabatda şeýle çadırlaryň bir näçesine baryp bayramçylyk sewdasynyň gidişi bilen elin tanışdy. Satyjylar bilen gürrüňdeş boldy. Sowgatlyk garytlar alýanlara kän gözüm düşmedi. Bazarlara, dükanlara gelýänler esasan günnelik zerur bolan ady gönümlerini un, şeker, ýag garytlar satyn alýarlar diýip Azatlygyň çeşmesi aýtdy. Azatlyk radiosy bilen anonim şertlerde gurulýan satyjylaryň biri umumyň soňky 2 aýda paýtagtyň bazarlaryna sewdanyň derejesiniň görnetini pese gaçanlygyny aýtdy. Türkmenler meniň bilişimden bazara gelenlerine adatça köprak sewda etmek gowy görýärler. Ady gönümlerini bolsa könülmejek zat bolsa 3-4 günlük, bir hepde 10 günlük ýyjegini öňünden satyn alýarlar. Emma soňky döwürde olar 1 ýa 2 günne sarp etjek ady gönümlerini satyn alyp başladylar. Özlerim muňa aý işe diýen ýaly utanýarlar diýip adynyň efirde aýdylmalygyny soran satyjy gürrüň berdi.
Bazarda adatlygyň yerli habarçysy bilen söhbetdeş bolan bazarçylaryň başga biri bu ýagdaý barada pikirini aýdyp, häzir ýurtda bazarda haritlaryň bahalary adamlaryň real girdejesinden kän öňe düşdi. Adamlar piyada, haritlar atly diýen ýaly boldy diýdi. Ol pikirini anyklaşdyryp adamlaryň alýan aýlyklaryny öň kalýan haritlarynyň bolup bilse 3den birini zordan ýetýär diýdi. Yurt içinden gelip goşýan maglumatlara görä häzir türkmenstanlylaryň günnelik satyn almaly ady önümlerinden başga da uly aladalary bar. Ol alada bahalar gymmatladylan jemaat gozalyk hyzmatlarynyň tölegleri bilen bagly. Noýabryň başyndan elektrik toguny, tebii gada we suwa täze narhlar giridildi. Häzir bolsa dekabryň ortasyna golaýlap barýar. Täze ýylyň 1-10 ýaş gününiň dowamyny bu hyzmatlar boýunça dol hataplaşyp geçirmelip, Aşgabatly ýaşaýjylaryň bir adatlyk radiosyna aýtdy. Eger olanan hyzmatlaryň bahasyny tölemeseň, jerime salmaklarda, gelip toguny, gazyň kesmeklerde bolup biljek zat diýip ol sözüniň üstüne getirdi. Türkmenistanyň prezidenti oktyabr aýyna geçirilen ýaşullar maslahatynda ýylaty 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri ýeňillikli wakadan berilen hyzmatlaryň indi tölegre ediljekdigini eglan etdi. Ol bu kararyny iş ýerleriniň köpelenligi, adamlaryň alýan aýlyklarynyň her ýylyň ýanwaryna 10% ýokarlandyrylýanlygy bilen düşündirdi. Odal mut diýen ýaly berilen hyzmatlaryň tölegre edilmegi adamlary ölçeýiji gurallar üçin hem esli harajat çykarmagy mejbur etdi. Parahat mikroraýonyna 1980-nji ýyllardan soň gurulan köp gatly jaýlaryň birine ýaşaýan Aşgabatly ýaşaýjy adatlyk radiosyna häzir öz jaýyny ikinji suw ölçeýijini oturtmagyň aladasyny diýendigini görüň berdi. Bu bile goşmaça çykdyjy bolýar. Şu sebäpden bu ýyl çağalaryma täze ýyl sowgatlaryny alyp bayramçylyk saçagyny bedäp biljegimi anam az diýip adynyň aýdylmalygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy adatlyk radiosyna aýtdy. Adatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Trump'ın Ýerusalemi Israil'in paýtagy hökmüni ikrar etmegi tanqid edilýär ýöne zorluk döretmeýär. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın Ýerusalemi Israil'in paýtagy diýip ikrar etmek boýunça alan karary dünýäde giňden tanqid edilýär ýöne käbir dünýä liderleriniň çaklamalaryna garamazdan bu kararyň kabul edilmegi desine zorlugyň döremegine meçhul bermedi. 6-njy dekabrda kabul edilen täze karary diňe Israil hoşallyk bilen kabul edip prezidentiň gelen bu netijesini batyrgy we adalatly atlandyrdy. Birleşen Ştatlaryň ýaranlary şol sanyna Germaniýa, Saudy Arabistany, Britaniýa we Ýewropa Birleşigi bu karary ýazgyryp munyň regionaky parahatçylyk ýalaşygyny agyr güne saljakdygyny aýtdylar. Bu ýyly ýurluşyk eýam uly problema bolup bu ýagdaý ody alawlandyrar we Israil bilen Palestinleriň arasynda çaknyşyklaryň täzeden güýjemegine getirir diýip Germaniýanyň daşary işler ministri Sigmar Gabriel döwletiň ARD kanalyna eden çykyşyny aýtdy. Israil bilen maslahaty uzağa çeken iki döwletli parahatçylyk urnaşygynyň çägini Palestinler öz paýtagtlaryny günnäger Ýerusaleme geçirmegi umyt edip gelýärdiler. 6-njy dekabrda Palestinanyň ýokary derejeli resmisi Trump'yň täze karary eglan etmegi bilen bu mümkinçiligiň harap bolanyny aýtdy. Köp döwletler Israil'in tutuş şähere öz başda hökm etmegini ikrar etmeýärler. Mysal üçin musulmanlaryň, ýewreýleriň we hristiýanlaryň ählisi üçin keramatly hasaplanýan ýerlerde Israil'in öz başda hökmranlygy ikrar edilmeýär. Palestinanyň prezidenti Mahmud Abbas Trump'ın aýyp gabagatyndan soňra mundan beýlek Birleşen Ştatlaryň gepleşiklerde araçy bolup bilmejekdigini we bu kararyň parahatçylyk uğrunaky ähli tagallalary äsgermeli edýändigini aýtdy. Trump daşary ýurtlara eden ilkinji saparyny ýaqyn ýaran hökmüne Saudy Arabistanyna edipdi. Bu Arab şalygy Trump'ın alan kararyny jogapkärçiliksizlik atlandyryp munyň parahatçylyk ýalaşyklaryna öňe gidişligi görnütün bökdejekdigini aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşiniň 8 agzasy şol sany Abaşanyň ýaranlary bolan Britaniýa, Fransiýa, Misir, Italiýa we Şwetsiýa bu karary ara alyp maslahatlaşmak üçin adatdan daşary ýygnagyň geçirilmegini çağırdylar. Men Israillilerin we Palestinlilerin arasyndaky parahatçylyk gepleşikleriniň mümkinçiliklerini agyr güne saljak islenip bir taraply çäreге garşy ýygyderli çykyş edip gelýärin diýip Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres aýtdy.
Häzirki howsala ýagdaýynda men bir zady açyk aýtmak isleýärni, ýagny iki döwletli çözgüdüň hiç hili alternatiwasy ýok, B plan ýok diýip ol aýtdy. Trump 6-njy dekabrda eden çykyşyny bu karary hakykatyň ikrar edilmegi diýip häsiýetlendirdi. Bugun biz ahyr soň odalan ma'lum bolan zady, ýagny Ýerusalimiň Israýlyň paýtagtydygyny ikrar edýär. Israýl hem edil beýleki öz ygtyýarly döwletdir, ýaly öz paýtagtyny kesgitlemegi hukugy bolan öz başlyk döwletdir diýip Trump bellidi. Trump Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Israýldaky ilçihanasyny Tel Avivden Ýerusalime göçürmek boýunça taýýarlyk işlerine başlamagy döwlet departamentine tapşyrdy. Finçlaryň aýtmagyna görä bu proses 3-4 ýyl çekip biler. Bu kararyň eglan edilmegi Birleşen Ştatlaryň 10 ýyllaryň dowamyny alyp baran fiýasatynyň ýygy gaýtarylmagydyr. ABC şu wagt içinde şäheriň statutynyň Palestinler bilen alalyşyk esasyna kesgitlenilmelidigini aýdyp gelýärdi. Trump özüniň henizem Israýllaryň we Palestinleriň ikisi üçin hem oňoýly bolan parahatçylyk alalyşyny gazanmak üçin elinden gelen gaýgyrmazlygy niýetlidigini aýtdy. Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu Trump'ın jarnamasyny taryhy atlandyrdy we beýleki döwletlerden hem Birleşen Ştatlara eýerip öz ilçihanalarını Ýerusalime göçürmekligi sorady. Palestinaly islamçy topar Hamas araplary we musulmanlary regionda abaşany hasap etmelige çağırdy we Trump'ın alan kararyny Palestin halkyna garşy aýlygynç agresiýa atlandyrdy. Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti zorlukly reaksiýalaryň ähtimallygyny nazarda tutup, Trump'ın eglan eden täzeliginiň edil öň ýany Birleşen Ştatlaryň diplomatik wekilhanalarynyň resmiýlerine 20-nji dekabra çenli zerur bolmasa Israýla Ýerusalime we Günwatar kenara sapar etmediligi tapşyrdy diýip Reuters resmi dokumenti salaglanyp habar berdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şugunky sanyny geçirip gotarýarys.